Gije gurbanlyk çalmasaň gowy. Çalsaň näme? Çalsaň halaljak. Haýsy gijesinde çalsaň bolýar? Awwalky günüň gijesinde çalsaň bolýar. Ikilenji günüň gijesinde çalsaň bolýar. Üçlenji gün gijesinde çalsaň dogry däl. Dykgat ediň ony açyklap bereýin. Hamana, şu gün gurbanlyk bolsa, şu gün, şu gije gurbanlyk çalsaň bolýar. Ertir gurbanlyk bolsa, haýsy gün? Ikilenji gün. Ikilenji günüň gijesinde-de gurbanlyk çalsaň bolýar. Üçlenji gün näme? Üçlenji gün musulman dogan ol gijesi dördünji gijä urulýar, o gije gurbanlyk çalmak dogry däl. Ýa hamana, ertir gurbanlyk bolup duran bolsa, şu gije başda gijeden çalmak dogrymy? Ýok. Gurbanlyk diýenleri daň atandan başlaýar. Öwünçäk gijesinde çalmak dogry däl. We şo suratynda gurbanlyk-da çalmaly bolanda, her kimiň boýnuna wajyp bolsa, şoň özi damagyny çalsa gowy, ýagny erkek bolsun, Gyz oglan bolsun, şo tursa zenana bolsun fark etmeýär, şoň özüniň çalmaklygynda Allah Taala razy bolsun diýip, şoň beter sogaby bar. Elinden gelýän bolsa, ýüregi etýän bolsa ýaly ogullam, özleri çalsynlar. Ýok bolmaýan bolsa-da, şo öňki suratynda ejaza bersede bolar.